Afganistan bilen Pakistan arasındaki daratqanlığın köpelmegi yakin 2 ay boldy. Şondadam iki yurdun arasındaki cedelli meseleler çözülmegi uğrunda hiç hili el yeterli öňe gidişlik görünmiyor. Bu daratqanlıklar şöyle bir zamanda devam ediyor ki, Pakistan'ın yuqor dereceli resmileri yine bir yola Afganistan'ın durnukly ýagdaýy we onun sebitdäki rolini naqdýarlar. Iň ýakynda Pakistan'ın baş weziriniň orunbasary we Daşary işler wezirligi Isaqtar Hind we Okyanusy birleşiginiň wezirleri bilen 4-nji oturşygynda Afganistanyň ýagdaýyny söhbetdaşlyklarynyň asly mehwerleriniň biri diýip belliyor. Şöyle hem ol Afganistanyň durnuklylygy sebitiň üçin hasem Pakistan üçin istratejik ähmiýetiniň barlygyny nykdýar. Yine hem Isaqtar sawatly, aram, durnukly Afganistany bu ýurdun sebitara hyzmatdaşlyklarynyň çarçubysynda asasy rolunyň bolmagy Pakistanyň islegini aýtýar. Yine bir taraftan Pakistanyň Goranmak weziri içki habar beriş serişdeleriniň biri bilen söhbetdaşlykda Hindiň Afganistan üstü bilen Pakistana agram saljak bolýarlygyny aýdypdyr. Bu gurunlar siyasi we howpsuzlyk babatdan bar bolan daratqanlyklar köpeltip Kabilde we Taze Dehlide garşylyklar sebäp bolup biler. Bu daratqanlyklar pazasynyň günden güne gepleşik we täsirli diplomatikle işler öňe sürülmedik ýagdaýda iki ýurdun üçinem we hatda sebit howpsuzlygy üçinem negativ netije berip biler. Şondadam hiç bir ogurda daratqanlyklar kemeltmedik üçin nişana görünýär. Şöyle hem ähli görüçüler we oturşyklar täze döwrüne we iki tarapdan tagallalaryň dikeltýär. Daratqanlygyň köpelmeginden soňra Katar bilen Türkiýe araçylyk budagyna işeňgir girdiler. Diplomatik çeşmeleriň aýtmagyna görä, iki ýurdun wagtlaýyn ýarışmagy Kabil bilen Islamabad arasynda gepleşikleriň gün kanallaryna öpçün etmegi isliyorlar. Bu çeşmeleriň sözüne laýykda iki tarap ot açyşlygy bes etmek barada maşrut bir şekilde elalaşypdylar. Ýöne bu jedelli meseleler şöyle hem çoňurlygyna galýar. Sebitdäki çolaşyk dusiyalar barada araçylykda tejribeli Katar hem düşmançylyklarynyň çalt suratda azaltmalygyny tutan ýerli gepleşikleri nykdýar. Türkiýe hem Afganistanyň durnuklygyna Günertä Asiýanyň howpsuzlygy üçin wajyp diýip belliyor. Hüjümler we daratqanlyklar dowam etmegi bolsa, insanparwerlik we howpsuzlyk has erbetleşmegine sebäp boljagyny aýtýarlar. T24 telewizyny Abdurrahim Kerimi.